Salam gaderli dinleyijiler. Şugun biziň kiçiräjik online podcastymyzda online meetup etýäs. Gowunç Abediýew bilen ol software engineer, front-end engineer we podcastymyzda biz front-end tehnologiýalar barada görüň ederiz. Şeýle hem professional ösüş barada birgiden soralar taýýarladyk, maslahatlar dinläris. Sizden belli getip bilersiňiz. Biz podcastdy birnäçe bölüme böldük. Başta professional soralar bereriz. Soň JavaScript tehniski soralar eder. Soň bolsa уже professional durmuş barada sorarız. Şoň üçin başlaýas. Salam Gowunç. Salam. Sizi şu mehmançylykda görmäge öýrenşat. Başta özüňiz barada aýdyp bilersiňiz, näde okudyňyz, onuň nädip IT sferaga girdiňiz we näde işleýäňiz, näme rol otyrsyňyz şu wagt? Özüňiz barada kiçiräjik dinlädim diýle. Özüm Aşgabatda doguldım, 20-nji mekdepde okudum. Soň okuw gutarandan soň Türkiýe medisinaga gitdim. We köp maşgalarda bolşýarlar. Ene ataň esasynda has iterge berdiler medisinadan gitmekligime ýöne nähilede bolsa Türkiýe barandan soň medisina menki dälligini bildim. Olaň isleýän hünärini okap bolmaýanlygyny düşünip galyňyzmy? Yo ya men başladım yani 6 ay ýalap başladım. No ýa birlanjy günlerden beri medisina aslında menki däldigini hem de bulurdan gitmek islemeýändigimi anladym. Şol wagt ýamdan kella geldi okman ýagdaýda ugrum ýetgötmeli. Şol döwürlerde ýam hassa esasy iterge beren adamyň biri bardy. Maňa robototechnikany öwretdi. Arduino'ny gurup, Arduino'dan robot ýasamaklygy öwretdi we hasta şu programmerlama bolan islegimi artdyrdy. Dowam ediberelerler. Inni seredin hukman hemme gerek bolan zatlar bar. Mysal üçin IT durmuşda IT işnikler üçin ýa-da diňe IT işniklere umman adamlar üçin hard skills we soft skillslar bolup bilýär. Nähili hard skills, soft skills hukman bolmaly her adamda. Hard skills diýip aýdylanda bärde aslında öd gitýän ugruma bagly. Meselem kimse DevOps bolarsa ýa kimse mobile we şoňa görä öz belli bir dillerini saýlamaly. Tabii hard skills en esasy baza. Yani hemme zat bazadan gurulýar. No sebäbi köp kişi esasan framework ýapýar göne. Ýalňyş netije esasan zatlaryň biri öte bazadan başlamaly, bazany öwrenmeli. En başlangyçdan hemme zat gurulýar. Soft skill'da aslında men pikir etýärdim şu IT uğruna başlandy, esasan den kod ýazmagy başarmaly diýip. Ýöne hassa uly korporasiýalarda geçenden soň bärde soft skill'ın ören mühimdigini anladym. Yani communication skill'i guruluşmak, nähili professional şekilde guruluşmagyny we critical thinking diýilýär. Time management. Sebäbi uly kompaniýalarda bolşýarlar, ýa-da daşa kiçik kompaniýalarda bolşýarlar, hemme problemalar project managerlar, business analitikler, ýa-da sistem analitikler bilen köp wagty guruluşýar, köp wagtly problema çözülýär. En esasan da business bilen guruluşlanyny ýa-da taýda dogry sorup bermekligi başarmaly we şoň üçin top 3 gerekli zatlaryň birim käden eta communication skills, eta time management critical thinking. Motivasiýa gerekmi ýa disiplina gerekmi? Yani motivasiýa bolýan mahalama, bolmaýan mahalama bärde esasan disiplina hukman ýagdaýda etmeli. Razraботчигin durmuşunda, IT adamyň durmuşunda disiplina diýip näme diýip düşünip bolýar? Ýerden oýanmakmy? Razraботчиklар gijem işler. Aslında disiplina bärde köp etýän işlerimiz näle diýsem jemi. Yani ýerden sen belli 7-de oýanmaklyň, ýa-da o da bir disiplinaň biri. İşe 8-de başlamaklyň, edil 8-de. O da disiplinaň biri. Şuny alaka kiçik zatlardan öz durmuşyňa diňe IT sferada hemme uğurdan amal edip bile disiplinany. Yani aslında kiçik bir zatlardan başlamaly. Indiki sorag has abapşonrak, gyzyklyrak developerlaryň levellary barda. Yani developerlaryň adamyň leveli beginner, junior, middle, senior. Şol ýoly nähili gitýär. Nädip bilmeris ende şol plan bir urwende ýerleşýändigini nädip geçilýär. JavaScript in front-end field'de nädip geçilýär şol zatlar we seniordan soň näme zatlar bar? Näme zatlar açylýar? Esasan oput. Oput diýip näçe projekt geçirdimmi ýa näçe ýyl işledimmi?
bärde proýekde görem kädi haýsy jemgyýetde bolşuňy, haýsy kompaniýada bolşuňy görem. Meselem köp kişi 2 ýyl bir kompaniýada işläp biler, ýöne level junior. Seredin kompaniýadan kompaniýa böküp durýanlaram käbir kän görülen ola. Bärde bilmeli zadyň kimseň mentoryň. Kimseň mentoryň, eger mentoryň opytly bolsa, ýa-da ýyllyk opytly adam bolsa, ýa belli bir derejede sen o kompaniýadan bökmek istemeýän başda. Действительно, hakykatan bir mentor üçin galasyňam gelýär. Meselem proýektiň sen gowdaýlam bolup bilýän, her hil ýagdaýda bolup bilýän, ýöne men öz opytym boýunça aýdaýyn, men şunu ölçüdi, mentorum gowy çykdy, kompaniýa näme ýagdaýda bolsa da çalışmadym, durdum şu adam üçin. Belli bir derejede görüp oturdum, opyt alyp oturdum da no da bollum mahalla, mesela beýle kompaniýa has köprägem hödürledi. Pul hakynda ýöne ýurtda şol adam üçin galy, opyt berde gaty wajny. Esasy. Senior levelden soň näme zat açylýar? Näme levela geçilýär? Berde seniordan soň tech lead manager şu ondan soň öz startupyny guraýmasam. Dogry. JS собеседованиялар barada. Собеседованиялар nähili geçýär we nähili soralar gelip bilýär. JavaScript собеседование ýokça frontend собеседованияларда. Bir opşy bilmer zatlar aýdyp bilersinmi? Şu JavaScript разработчиклоňky esasan browser. Berde de kompaniýa göre degişe собеседование göre de ütköýär. Aslında browser'ın köp kişiň bilmeýär, browser näde işleýäni bilen ok. Näde mysal üçin website отображение etip bilen ok. Näde zaпрос etýär, şo life cycle'da. Нет, o da ýagdaýymda meselem youtube.com ýazdım, näme bolup geçýär? Näme bol, enter basamda soň näme boldy? Ýeke-ýekeden aýtmaly, nirek zaпрос etýär, näme zat gelýär. Da, ýa köp kişi meni zadym etdi, ýadam tutýar. Ýa tutýar da aýtdy, eýem görünüp durýar adamyň ýa tutýanyny. O da bolanok, meni düşünmeli, näde işleýänini. Köp kişi düşünmegen ýa tutup goýberýär, diňe sebäsetiň üçin sonra gelecekde durmuşda ullanmaýan diýipler. No, şuňa ýagdaýlar bolýar, daja browser näde işlemekligini, näde işleýänini bilmesen, projeni düzgün okuynaýar. JavaScript'da middle ýa-da senior derece geçmek üçin etmeli zatlar näme onda? Yani bärde bir kompaniýada ýene bir zatlar, assessmentlar bolýar. O da her bir ýyldan, yani middle her bir ýyldan ýalňyşmasam, öz timlidiň ýanyna diýip baryp bilýän, yani talkow timlid bolsa, men taýýar middle diýýär. O taýýar bolsa ýer assessment geçelýär. O da timlidim öz opytyna görä, yani timlid diýänim adamym men ýa 7-8 ýyllyk opytladym minimum. 4-5 ýyl, 7-8-9 ýyllyk adam opytladym. Assessmentda çağırýar, şo taýda sana belli bir soralar berýär. Yani has baza därli ýa çuňlaşdyrylan diýip biljek bärde. Meselem pod kapotum under the hood diýilýär. Under the hood näle işleýär? Şo soralar gelip başlaýar. Middle ýa under the hood, middle ýa bilmän näde işleýänini. Senior ýa bu da bir opytun çisto bu ýa bärde opyt bolup gitdi. Meselem men soranda kim bu senior diýdim özde timlidmi? No, karaşda sen bir gün ýa gelerler diýe. Ay plany we bu şu görüşüm ýalyk, o saýtaky boluşýalyk. Ay bir zatlar etmeli, hem de pul getirmeli. Sen şoň sözüne düşünüp de düzmeli. Yani is abstrakta, sen abstraktan aýdyrlar diýe. Sen ýam gişin sorak bermedikden polny detallaşdyryp gurmaly bolarsyň diýe. Ili diýýär уже optimizasiýa website'ów berde näde optimizasiýa bolany ýa berde senior berip gelýärmi? Middle, junior, petrak gelýär ýa berde optimizasiýa işindeler. Tak, AI barada birazçyk. AI juniorlaryň ýerlerini alýar we şu tehnologiýalar täze çykan DeepSeek, Cloudjay beýlikler bir gowça generative AI juniorun etýän koduny developmentini çalışyp bilýär. Şu hünäriň geljegi nähili bolup biler? No, bärde AI juniorlaryň ýerini alyp bilermi? No, men pikirimçe entek alyp bilmeýär. Yani AI belli bir derejede durýar. Yani näme derejede durýar?
iki sistemi birleştirmek meselesine ýaýam durýar. Meselem iki tane mikro frontend bar diýer, şoň birleşdirilende diýile bir problemimiz çykdy. Ýa bärde AI durýar, nädip işlemekdigini bilmeýär. Şoň esasında käme hal AI-ň goýberän no uly ýalňyşlyklar bar bärde. Naming diýdi, nädip atlandyrmak meselesi boýunça funksiýony kody refaktor etmeklik boýunça yani problemli, no görşümýärlik problemler bar eýär. Mesela özüniň käme hal ullanýan seretken goýar ýalykdan kody problemi. No başda goýarsyň ýöne bärde ony insany refaktor etmek bolar ullukan derejede. Şoň üçin AI alyp biler ama juniorlaryň ýerine no şu wagt der. Mümkin gelecekde alar ýöne şu wagt uly men görşüme görä uly problemler bar. Daza meselem sen bir kıçrak böyle etmeli. Mesela bir website diýeli, no daza Alfa Bankda kıyalık. Bir website'ın bir ullokan bir bölüň parçasy bolmaly. Yani AI bärde yani no net otayda bärde sistem arhitektury diýdi zat diýdi. No junior edip biler onu näsäbi dokumentasiýany okap, belli bir şablon boýunça, template boýunça kıçrak bir bölüň edip biler ýöne AI edip bilmeýär onu. Sebäbi ol düşünerek onu düşünmek diýilen zat ýok ente. Belli bir özünde arka tarapynda backgroundda ulukan bazy danyk ýatyr, bir da analiziň netijesinde sana belli bir atýet gelýär. Ne bäde kirlep bilmeýär o da. Wagt ekonom edip biljek AI instrumentden maslahat berip biljek AI instrumentler barmy? Developerlar üçin deşiňärlik no aslında ChatGPT bilen depsek elbetde ýani başlangyç derejede. Yani başlangyç derejeler juniorlar boýunça asla maslahat bermeýän ChatGPT bilen depsek ullanmaklygy, yani özüň synaşmaly atak dile middle'lar, seniorlar üçin rutin rabatlar üçin ullansaň elbetde, yani analiz boýunça. IT ýoly nädip başlap bolýar? We çağrylykdan bäri nähili kurslara gatnama maslahat berip bilýän? Çağlykdan başlamaly diýilende de bärde çağa nälikdigini bilmeli. Köp çağa bolýar gumanitarny ugurlardan has başarnykly programmerler boýunça. Yani hem bärde isme hem ýa atada çağalan programmerler bermeliler. Yani okup çağın okuplugyna bagly. Hem çağa mene maslahat bermek imенно şu programmerler takyk ugurlardan gitmekle birinji bilmeli çağa nälik. Hem de bu ugurlardan daşary no bilýän bärde aslında best flow diýsem Arduino'dan başlansa kem bolmaly. Arduino Scratch'tan başlansa kem bolmaly. Ýa motayda çağalar üçin ýürüýdi base'le öwredip bilerler. Yani näde programy işleýär step by step diýip şuna görä. Mundan daşaran bärde critical thinking ören важно. Yani diýişär imagination, воображение plus critical thinking, yani kitap okumanyny ýatdan çykarmalylar. JS frameworklar barada näme üçin ullanmak maslahat berilmeýär JavaScript frameworklary? JavaScript frameworklaryn ullanmak maslahat berilmeýär. Bu da proýekte görä ütgüýär. Yani proýekte görä gaty ütgäp bilinýär. Meselem kiçik problemalar üçin diýeli landinglar üçin естественно bärde framework ullanmasa bolar diýip geregi ýok. Ýöne atak umuman alnanda frameworklar ullanmaly. Frameworklar umuman alsan ullanmaly. Sebäbi framework'un belli derejede öz çözen problemler bar. Näme üçin meselem diýeli bärde React. No React даже framework'um da biblioteka obычно. Library. O näme problemany çözer? Daja bu soralarda da beren sebäplerden React näme problemany çözer? Component life cycle aýrymy? Ýok, o problemany çözer. React'ın çözen problem ýekçe problem, o da render. Näme effektiwni render etmeli? Ýekçe problemany çözer. Вот и всё. Bärde ütküş problemy çözmeli, render. Şo, kstati, şo React, Vue, Angular, Svelte, ýa-ni şu frameworklar barada gurrun etsek tapawutlary näme? Taşy näme üçin bir framework ýok, bir näçe framework dördülýär. Prosta bir framework alyp şo bilen dowam edip bolmaýar men medatlara. Bärde ideýa görä.
Mesela React'ın konsepsiyası näme? Funksional programmering. Tamam. Angular'da klasslar gelýär, bu da bir podhod. Ýa-da o taýda obýektler içinde programmering edýär Angular'da. Aslında belli bir derejede gaty gowy reşenýeleň biri täze Angular enterprise proýektler üçin gaty gowy. O taýda Angular framework bolan üçin ol sana diktat etýär näde priложениýany gurmaklygy. Sen framework öz arhitekturaňy döretmäge mümkinçiligini aýyrýar. Şo problema gelýärmi? Gaýtym. Mesela Angular kim adetde support edip otur o taýda Google. Yani bizdäki durmuşda Tamam. gelip biläjek problemalar ýa-da o taýda adamlar tarapynyň kredilim kädiýän ýa şoň esasyna bir zatlar guray diýilýär. Yani Angular şoň üçin proýektler üçin da Angular ullanmazdy. Yani ulayam enterprise diýdim eýýän nälik proýekt 10-20 ýyllap ýaşamaly proýektler yani e-commerce berkdegisi däl yani bir enterprise yani ullakan proýektler üçin Angular ullansa kim bolmaz ýöne şu wagtky döwürde oňam haýpa gaçdy sebäbi mikro frontendler geldi bärik. React'ın popüler bolanyny üçin köp kişi React'da şoň üçin şu wagt köp kişi bu React'y seçerler mükemmel. React'da glawny problemanyň biri, esas problemanyň biri SEO'ny podдерживать etmek, ýani nälik hemme kod alýada browserda render etýär. Yani Google Robbed Crawler girende saýdyň içinde saýdyň içi boş. Ya o garaşyp durmaýar. Indexingden ok sebäbi bolupdyň ýankyýalyk komponentler garaşyp durýar-da, haýsy komponent load etmeligini. Soň je ýerine ýetirýär. React şoň üçin disadvantage bar. Ýöne React meselem ullansa bolýar, adminski straniçalarda adminski website bolsa, ýani crawler gerekkä, ýa-da indeksasiýa diýdi, zat diýdi. Ol asla gerekkä. Şoň üçin otayda bazygy React ullansa bolýar. Ýöne haçan bäde soruga çykanda next haçan ullanmaly, ýani indeksasiýa gerek diýilen mahaly crawler tarapyndan ýa otayda next ullanmaly. Deşiňärek любой frameworkda ýani React'da next bolşalyk, Vue'da Vue bolşalyk, Angular'da özüne podkapot bas, Svelte o da bir podkapot Svelte X diýilýär, Svelte Kit diýilýär. Yani olaňa ýam bärde ýam gözüňde tutulan versiýa gerek bolsa ýam şo frameworklar ullanaýyn diýilipler. Eger React alsak da bärde ýam next alyp şo taýda öz problemaňa görä ullanmaly. Mesela gerekdimi? SSG gerekmi? Static Server Side Generation yani alyada HTML gurýar sana hiç açan abnablyat etmeýär. Eger server side gerekmi? Oňa da belli bir strategiýalar bar, belli bir strategiýa boýunça gurmaly. Gatsby diýilende, Gatsby etýänlerde ol sen HTML, CSS, JS alyada o sana belli bir site landing gurup berýär, boldy. Sen saytyň hiç açan abnablyat etmeýär. Yani ol dinamiski site bolmaýar. Hiç üstüne goşuň bilmeýär, o sana şablon ýasap berýär. Haçan näten build basaňda, meselem Gatsby'da o sana belli bir indeks HTML eline gösterip goýberýär. Bolmady. Ejipli adam oturdu diýär. Şu wagt has populär zat bolup gitýär. Combination SSR bilen şu SSG combination bolup gitýär. Yani bir bölegi static generation koýup, bir bölegi ýarty bölegi meselem diýeli. Statistik HTML kodu ýa-da bölegi server side, yani servera atwet gelende serweryň içinde ýam sen HTML kan gurulýar. No, dat variant wade nämet ýadyk na palkах stроили React Helmet diýip bir biblioteka wady. Üstündäki ýanky head'daky maglumatlaryny ütkedirýärlik mümkinçilik bady. Route'a görä. Olam через backend, любой backend alýas. Через него пускаешь, olam ýanky Helmet'in maglumatlaryny podgružat etýär ütkedip, mesela title, description, favicon, bizim cover image'laryny soňra render edip goýberýär. Şoň ýalyk bir mümkinçilik bar diýeni da disadvantage'lary bolup bilýär. React Helmet näme problemasy? Ol sen indeksasiýa problemasyny çözmär. React Helmet çaşyny işlep başlaýar. Ýa-ni sen hemme JavaScript'den kliente gelende website'ın gurulanyny
hem JavaScript'in üstü bilen ondan soň React Helmut'un işlep başlaýar. Yani Google bot girene React Helmut yok aňarda şeňe boş string saňma JavaScript bilen boldy. Yani o da React Helmut'un problemi çözmeýär. Senior hukmunda başga biriň koduny review edilenne şu review'ni nädip çalt ýerine ýetirip bolýar. Nähili görnüşde taşy 15 minutda resko hemme kişinin kod review'syny geçip borup ýapyp bolýar meselem. Sebäbi seniorlar serit. Yani 15 minut Bolmadymy oňar? 15 minutda hiç şey bolmady mende. Sebäbi no bärde koduň obýomyna görä, meselem kod bir setr bolsa, iň bolmany bir setr bolanda kämakal ýazan adam bilen jaňlaşylýar, näme düşünýär diýip ýazdyň, näme problemany çözýär diýip sebäbi bir ýerine nokot goýupdym, bir ýerine soru goýupdyr, ýa problemi ýok çykyp bilýär. Senior kod review edende uzağa çekýär aslında. Meselem deli 10 sana file ýetgetdim. Oput boýunça meselem şu wagtky 3 güne çekip otur kod review. Yani o ýa bu ýa 3 sana adam ýa otur berdi. Näme üçin bunu ýalyk etdim. Ile seret ýa ýazmany bile seret bilýärler. Prosta aňarda ýatyp bilen nit uçşan ýazyp bilýärler. Meselem şunu şeytan gowy bolardy diýip. Tak 15 minutda ýok. Deadline'lar bolup bilýär, belli bir fixed wagtda ýetişmeli diýip. Mysal üçin şol Scrum spinni utarýança ýetişmeli zatlar bolýar. Şu deadline'y ýetişmek üçin nähili maslahatlar berip bilýän? Zadaçany almadan öň, yani grooming bolmadan öň zadaçany okumak goýýar. Plus minus näme etçeňi bilmeklik. Bu has iň gowy variant görnüşinde ýöne real world ýa-da gatgal bolany. Aslında best practice eta zadaçany alyp öňünden görmeli näme etçeňi ýa kelýände aýlamaly. Şeyde ýagdaýynda deadline ýetişýär. Sport ýatdan çykarmaly, berde taşlap sporda da gitmeli kämakal. Seret işte kıyın periodlar bolýarmy we şolar nädip alyp çykýan? Nähili kıyın periodlar bolup bilýär, näme edip bolýar şoň bilen? Aslında diýişmeden sportat kömek etýär ýöne kär problemalar we iş wagtyna problemalar. Şonda döwürlerde atak näýärde ýol çykýar billa dinjalmasa, yani 30-ga gidilmese, yani çykaýjak problemalaryň biri şu zatda biri hatça bu ýylyň dowamında 2 tapar 30 berilýär. Hukman surat eger gitmeli ýeriň bolmasa da hukman stop edip şonu öýümde otur hatça bu ýa-da dostlaryň bilen başgalaryň bilen otur şey dilse has bolary koýýar. Tak otpuskda işläp 3 ýyl ömrü etip gördüm. 3 ýyl otpuskama işläp gördüm. No wygarania do takoy stepeni ýetdi boldy. No даже IT-ni taşlamaly. Work life balance saklap bilmeseň polybon problemi ýetirip geljek bolar. Work life balance saklap bilmese ýa problemi çykýar. Şoň üçin hem otpuskda çykmaly, dinçmahana dinçalmaly. IT community'ler bar bizde. Bizden ýa-ki Aşgabat developer community'miz bar, Flutter developer community'miz, Google developers group bar we belki community'ler bar. Şo community üçin peýda etmek näme üçin wajyp? Näme zat kömek etýär şonu? Community'e bir fikrlat etmek, daha şunalyk bir ikimiz podcast ýazdyk. Şunalyk podcastlary etmek, bir video urok ýazdyrmak, ýüklemek, näme üçin wajyp bolýar umman? Men pikirimçe meselem näýlik bölümde IC'lik bolam üçin bizden IC'likleri düşünüp biler. Diýjek goýar. Maňa da aýtýarlar Muhammed sen направлениň gaty spesifiçni diýär. Şoň üçin sen wizyony bir adydan aklar diýär. No, biz IC'lik bolam üçin bizim ýurtda grupumyz bar, ýani IC'likne de IC'lik düşünýär. Ýani köp programistler introvert hem biz bilen daja menem dostlarym köp diýär, guruluşmak gaty kyn diýip. Yani näýlik izdержка работы diýilse, şu takoy sepini professional derejede guruluşmaklyk we tema boýunça guruluşmaklyk durmuşa da geçýär. Meselem daja dostlarla guruluşyny maňa ýakanyk meselem abstraktny guruluşlyksa ýa-da umumman guruluşlyksa ýa takyp guruluşsa maňa ýakýar, ýa kynrak düşýär şu momentlarda. Şoň üçin meňalak meetuplar bolmakly, podcastlar bolmakly we belli bir derejede networking döretýär. Ýani programist düşünür diýip. Ýa-da gelecekde de has peýdaly meselem näçe networking köp bolsa, şonça da gelecekde iş tapmak ýa-da tanalýan biri bolmaklyk ýa-da networking tarap bir contributor etmek, network bilen contribute etmek barada ýa uly derejede networking näçe köp bolsa, özüň startup edende de
networkingden saylap bilen belli bir adamlary ya biznesi jeýe gurunajak bolsaň da şoň üçin muna organizasiýalaryň bolmaklygy no türkmen auditoriýada begenlerje ýagdaý men üçin. Sağ ol Gonç, işlerinde düzsünlük. Sizem bizim täzeliklerimizi izlap durun. Biz bir näçe şulara speakerler bolar, beýleki videolaram görüň, okman, maslahat berýän we hemişe ötüp durun. Köp sağ olun.